Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'in takriben 80. kısmeti. Cenab-ı Resulullah aleyhissalatu vesselam zamanı ki Ahzab şikest idiler ve Beni Kureyzan fetih oldu. Soň bäzi kabylalary ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama muzahimte hallady şo muzahimlere bir ders bermekligine. Şo muzahim kabylalardan birige Beni Lihýante. Kabyleý Beni Lihýan takryban Hijazdan ta Mekge çil barty bular. Hijazdan ta Mekge çile bularyň kabylasy alante we Mekge bilen Medine hemişe düşmenligi bar ortasynda Kureýş bilen musulmanlaryň. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň üstüne eger Mekge merdem hamle edip gelse, hatmen şul Beni Lihýanam goşulýardy bir nireň u hileler bilen musulmanlara bir zarba getirjek bolýardy. Anynda Ahzab ki şikest ide, Beni Lehýanyň kabylasy merdime hili sust boldular, hili korkdular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ana şul fursaty ganymat bildi-de, takryban sahabai kiramyň on dänesinem şehit eden şul kabyle Beni Lehýan. On nefer sahabai kiramdanam mantykaý Reji diýen jaýda şehit edendiler neýreň we feribkarlyk bilen. Anady Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şol fursaty ganymat bildi-de, öz ashabynyň intikamyny almaklyk üçin, şehitligini ýerde goýmasyzlyk üçin 200 nefer bile şahsan özi hereket etdiler. Awalam aýtdym, Seriýe diýip şoňa aýtýar, Pygamberimiz gitmese we ashabyny iberse. Gazwa oňa aýtýar ki, Pygamberimiz özi şahsan şirket etse. Anende Resulullah aleýhissalatu wessalam şahsan özi 200 nefer bilen Rabiýel Awwal diýibem gelýär bir riwaýatda. Ikilenji riwaýatda Jemadül Ula diýibem gelýär altylenji hijride te. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şoňa tarap hereket etdi. We öz jaýyna Medinede imamatlyk üçin bolsa Abdullah ibn Umm Maktum razyýallahu taala anhu ki kör sahabate ana muny öz jaýyna goýdy-da hereket etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň adaty mübarekesi şylty, eger kaýsy bir tarapa gazwa üçin gitse, wanamud etýärdi ki, bu tarapa däl, belki bu tarapa gidip oty. Mysalan, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu ýerden barjak Kunduz, amma wanamud etýärdi Kaleýzal gitjek diýip, bir rakam ýa Imam saýyp gitjek diýip. Amma ýarym ýoldan soň mesirini agyşdyrýardy, ta ki jasuslar bilmer ýana, Kafirleriň börde goýan neferleri göz-gulak bolýanlary düşünmez ýaly, Pygamberimiziň adaty şyldy. Ana indi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem asyl herekedi hu Beni Lihýana tarapdy, Hijaz tarapdy. Amma wanamud etdi Şam tarap gitmekligine. 200 nefer ýanynda aldy-da bul herekede şundan çykdy Medineden. Takryban Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Wadiýe Batny Gurran diýýär. Wadiýe Batny Gurran bir biýaban u çöl Amj bile Usfanyň ortasynda jaýki ashaby kiram şehit bolandy on nefer. On nefer takryban bular hileň u neýreň bile şehit edentiler ana şo ýere Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bardylar. Ashabynyň şehit bolan jaýyna baryp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam el göterip dua etdi ashabyna. Şehit bolanlaryň hakyna duaýy rahmet etdiler. Ondan soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Beni Lehýana tarap hereket etdi. We Beni Lehýanam takryban göz-gulak bular ýaly jasuslary her ýerde goýandy. Beni Lehýan Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň 200 nefer bilen atly gelip oturanyny habar tapdy-da, Beni Lehýanyň özi mükemmel mantykasyny goýup daglara gaçyp gitdiler. Hemmejikler erkek aýal. Biri durbilmedi Pygamberimiziň alynda, hemmesi bardy daglara, gyşlagynda bir afradam hatda galmady. Resulullah aleýhissalatu wessalam ashaby bilen ýaňky Beni Lehýanyň kabylasyna girip bardylar. Üýbe-üý talaş bar, amma hiç kim tapmadylar. Hiç kim tapylmady. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam owaldan içi küýüp durandy bulardan. On däne sahabasyny eýreň bilen şehit eden we her wagty ki Mekge merdum Pygamberimiziň üstüne hamle etse, bularam gapdalynda tapylýardy-da. Ana şu lihazdan Resulullah aleýhissalatu wessalam her tarap ashabyny iberdi, amma bir nefer hatda tapmadylar. Lihaza Pygamberimiz şu ýerde takryban iki günläp mantykasynda galdy şularyň gyşlagynda. Iki günläp şu ýerde galdylar, amma bir nefer ne hamle etdi, ne göründi. Ana soň Resulullah aleýhissalatu wessalam on neferine Kuraul Gamim diýýär. Kuraul Gamim Mekgäniň aýny etegi bolýar, Mekgäniň ýeňsesi bolýar. Ana şu Kuraul Gamim diýen jaýyna on nefer atlyny iberip goýberdi. Näme üçin? Bahatyry ki merdumy Mekge-de bilsin ki Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalam gorjanan, Muhammet ashabyly gorjanan, indi bularyň nobaty üstüne gelmekligini bilsin diýip, Resulullah aleýhissalatu wessalam on däne atlyny Mekgäniň aýny tumşugyna tarap iberip goýberdi we o ýere on däne ashab bardy mantyka girdi, aýlandy, gaýdyp goýberdiler, merdumy Mekke habar tapdy. Merdum Mekge habar tap şunça gorkýarlar indi. Öz içinde aýdy şu bizler Muhammedi gorjadyk. Indi bizler de indi bular gelip otyrlar diýip haýran galdylar. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem takryban 14 gije Medineden uzakdylar, Medinä tarap hereket edip gaýtdylar. Ana bul boldy gazweýi Beni Lihýan. Ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Islamyň zoruny, ashabyň zoruny olara görkezenti, amma olaň birijigi Pygamberimiziň alnynda durubilmedi we merdumy Mekgede bildi ki, musulmanlar indi gorjulan zaif däl, lehaza olaňam ýüregine bir gorky geldi. Pygamberimiz ana şo şahsan gidip, on tört gije ýokdy Medinä dubara geldiler. Bul gazwa Gazwa-i Beni Lihýan diýilýär. Indi geldik, bul gazwadan soň Sariýe-i Ukkaşa bin Mihsan razyýallahu taala anhu. Hazreti Ukkaşanyň Sariýesi. Sariýe şoňa ki ashab giden u pygamberimiz gitmedik bolsa. Bul Ukkaşanyň Sariýesi närakam boldy? Takryban bir riwaýatda gelýär Rabiýel awwal te we bir riwaýatda gelýär Rabiýel ahyr te, lekin altylenji hijri kamaryda bol. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Ukkaşany 40 nefer bilen Gamr diýen jaýa iberdi, Gamr. Gamr diýen jaýa Pygamberimiz aleýhissalam Ukkaşany 40 nefer musalla we suwarkar bilen iberip goýberdiler. Gamr bir çeşmäniň ady. Çeşme ki kabileý Beni Eseddi şoňa mutaallyk bolýardy, şoňa taalluq galýardy. Şolaryň çeşmesidi. Ana şo rakam ýere iberip goýberdiler. Ýaňky kabileý Beni Esed habar tapdy. Ashaby kiram gelip we kança däne atly diýip 40 nefer bolsa, 4000 nefer gözüne görünýärlerinde. Ana şödüp, Ashab-y kiram Ukkaşa bile 40 nefer kabile-i Beni Esede bardylar, olaram gaçdylar. Biri kabilede durubilmedi, alynda durubilmedi, mukabele edip bilmediler. Musulmanlar baryp 200 däne düýesini ganymat aldy-da Medinä tarap gaýdyberdiler. 200 däne düýäni kabile-i Beni Esedden ganymat aldy, Medinä tarap hereket edip gaýtdylar. Ýagny çizi ki musulmanlara ashaba zarba iýenti gazwa-i Ahzabda, Ana şu zarbany Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu kabylalar iki şeýtan ta ondan ýyňlap ýördi. Ana şödüp ganymat alyp Ukkaşa 40 nefer bilen sagy-salym Pygamberimiziň ýanyna geldiler. 200 däne düýäni Pygamberimize takdym etdiler. Ana bul seriýe seriýeý Ukkaşa diýer. Indi geldik seriýeýe Muhammed ibni Muslime. Muhammed ibn Muslime ol hem seriýede nädip, takryban on däne neferi ýanyna aldy, Rabiýel awwalty ýa Rabiýel ahyrty şulam, altylenji hijride bol. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň emri bilen on däne nefer Zilkassa gitdiler. Zilkassa ki serzemini Beni Sa'lebeti, köp bir şeýtan adamlarty. Azdy teýdady, amma şunça şeýtantylar. Beni Salebe diýen neferleriň serzemini bolýar, Zilkassa diýen jaýa gitdi bul pygamberimiz iberdi on nefer bilen. Bular diýer, takryban, ýaňky Muhammet ibn Muslimi on däne nefer bilen şularyň kabilasyna golaý bardylar we ýadadylar. Ýadap bir ýerde istirahat etdiler, ukladylar. On neferiň içinde paýradam goýmadylar. Ana soň bul Beni Salebeden ýüz nefer bar takryban jeňju. Hemmesi şu ýüz neferdi başga ýogam. Ýüz däne nefer jeňju, bular çünki awaldan korkanty, Beni Lehýane bolan halatyny, Ukkaşaň serýesini eşdendiler. Şo lähazdan ýüz däne nefer kemindeti ki kaçan Muhammet ýa ashaby gelse ki, bizler gafyl bolmazýan diýip kemindetiler. Ana bul ashab diýe bir ýere baryp ýatydy on nefer, bular diýe birden üstüne hemle etdi-de, onusynam şehit etdiler dubara. Beni Salebanyň kabilasy ýüz neferdiler. On nefer ashaby şehit etýär, ketdesi emiri ki Muhammet ibn Muslimi ony bolsa zahmy halatda tutup alýar. Lihaza, Allanyň rahmeti bolup Muhammet ibn Muslime zahmy halatda bulaň elinden gaçyp gutulýar, Medinä geldi. Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna geldiler zahmy halatda. Resulullah aleýhissalatu wessalam sorýar ki, haýratçylykmy? Muhammet ibn Muslim aýtdy, mana şeýle halat boldy. Beni Salebe bizleriň barjagymyzy bilýär ekeni. Takryban 100 nefer bizleriň üstümize gelip gafyl giretdi. On nefer şehit boldy we men zahmy gutuldym diýip, ýaňky Muhammet ibn Muslime pygamberimize muny aýtdylar. Ana bul seriýe seriýe Muhammet ibn Muslime, lekin zahiren hoş şikest, amma dar hakykatda kamýabi. Mujahidiň esir bolmaklygam kamýabi, şehit düşmekligem kamýabi. Kamýap bolup ele getirse ganymat olky gazylyk. Lihaza ashaby kiram on danesi börde şehit boldy. Ana şonuň üçin aýtýas ki garaň, urşuň özi bir gawga bolýa bir dalu. Guýa taşlap bilen gapyla dolup gelýär, gapyla boşap gelýär. Ana uruş şu rakam. Gahi musulmanlaryň faýdasyna bolýar, gahi musulmanlaryň zahyry nuksanyna bolýar. On däne ashab ganymat almana baryp şehit bolup otyr. Allahdan gelen bular çünki sabr etýärler. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Ubeýde bin Jarah razyýallahu taala anhu alymdylar. Abu Ubeýde bin Jarah razyýallahu taala anhuny takryban 40 däne ýanyna atlyny berdi-de sen git diýdi. Zylkasa tarap. Ýaňky jaý ki on nefer şehit etdi Beni Sa'laba, ony iberdiler. Hazret Abu Ubeýde bin Jarah razyýallahu taala anhu diýer, ýaňky sahabeýi kiramyň şehit bolan jaýyna bardylar. Gündizde. Muňa atly bardylar, soň şo ýerde garaňky düşünçä durdular. Garaňky düşdümi, atlaryny bir ýere daňyp, 40 nefer Abu Ubeýde bin Jarah pyýada hereket etdiler. Gije mükemmel ýöridiler, ertir daň atar ýagtylyk wagtynda Beni Salabanyň gyşlagyna baryp girdiler. Gyşlaga giren bada 40 nefer mükemmel üstüne hüjüm etdi. Beni Salabanyň üstüne hüjüm etdi, amma Beni Salaba kibar mukabele edibilmedi bedbahtlar şeýtanlar. Mükemmel daglara gaçyp gitdiler, biri ýanynda durmady, amma syrf bir neferini esir aldy bular. Abu Abu Ubeýdäň neferleri. Bir nefer esir aldy, fawran olam musulman boldy, esir bolan. Musulman bolup kelime-i şahadat getirdiler, onam öldürmedi. Ana şödüp Abu Ubeýde bin Jarah razyýallahu taala anhu ýaňky Beni Salabanyň mantykasyna baryp, ýenedem islamyň zoruny görkezip, takryban ýüzlerçe goýunlaryny ganymat alyp, dubara Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna Medinä geldiler. Ana şödüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaňky müşrikini Kureýş ýa onuň atrafyndaky bi-imanlara islamyň zoruny, ashabyň gorjanyny bildirýärdiler. Bil ahyra baryp-baryp häli Sulh Hudaýbiýe bolmaly. Sulh Hudaýbiýeden soň Pygamberimiz iki ýyllap urşy bend edip, ana soň islam terakki edip, 10 müň sahaba bolsa bir leke ýetdi, bir lek bolsa on leke ýetdi. Ana şol sahabaň tedady köpelip, Bilahyra Mekgedem ele gelýär. Ana bul Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň syýasatdanlygydy. Pygamberimiz hyly syýasata düşünýärdiler, bilýärdiler düşmene nädip zarba etjegini. Ana şonuň üçin seriýeler teşkil berýärdi. Ashaby kiramy ýüz nefer, 200 nefer, 40 nefer, on nefer teşkil berip, kafirleriň ýüregine gorky getirjek bolýardy. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.